Beren puluňyza taňry ýalkasyn. Bir bazarda sowdurmaz, iki bazarda sowaryn men ony. Nur kakaňyzam pula gelen garadyryn. Ýa gelenine görä birdir ýarymdyr satyr oýnap bereýinmi? Onda gara. Siz özara maslahat ediň. Haýsy satirany oýnamaly bolsa, men siz aýdýaňyz, menem oýnap bereýin. Onsoň ine men beýläm bakaýyn. Size oýlanmaga pursat bereýin, öňürti siz neme ediň. Onsoň men neme, neme ederin. Oýlanyň hany, haýsy satirany oýnamaly bolsa maslahat edýäňiz, Nur kaka pylan satirany oýnap ber diýýäňiz, menem oýnap berýän. Bolýa. Hany, ha? Aý, beýtmesene, şu bolanoga, ine, her gezek şeý diýýäňiz. Ine, şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerenkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar, siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa, Oýnap bereýin diýen ol, o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýok, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a, şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur, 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 näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jereniňkini oýnamasaň, poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe. Ýigrimi birinji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir-biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jereniňkini oýnasam, Jeren Poşalagyňkyny oýnasa, Poşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bilen yrsgamyz bir wagty, hany baş, ene dili gramatika kitapda, çagalaryň kitapjygynda, bilemok ikinjimi, üçünjidemi, erteki bardy, Şalgam diýip. Ýalňyşýan, şalgam. Barmy häzir kitapda şo? Şo gopman durşumy? Häzir ony gopararys. Az gelipdir. Ine ertekide şeýle ýazylýar. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir baba bar eken. Onsoň babaň ýanynda mama bar eken. Men näbileýin näme iş edýänlerini. Garry. Baba bar ekeni, mama bar ekeni. Onuň olaň agtygy bar eken. Onuň agtyjagyň güjügi bar eken. Magtymguly atamyzyň It garamaz, pişik bakmaz, saçak ýazylmagan ýerde diýşi ýaly, saçak ýazylýan öý bolansoň, uly maşgala bolansoň, bularda pişijegem bar eken. Pişige bildirmän bir Krysa syçanjygam ýaşaýan eken. Ol häzirem bar aramyzda şeýlemi? Şoň ýaly krysalar. Şu sahnaň üsti ýalam mellekleri bar ekeni. Bular maslahat edip, hojalyk bolup maslahat edýärler. Geliň, şu ýyl mellegimize şalgam ekeliň. Ekýärler şalgam. Baba gelip bir gün seredýär, tüweleme gözüňe söweýin şalgam başyna gören ýaly ýetişipdir. Şalgam men dogry iýip göremok. Ýöne nemeňkä diýende bir hili şugundyr nedriskä meňzeş burça ýaly bir hili Onsy Ýok, neme edilýän, iýilýän ýeri ýeriň aşagynda. Onsoň munsam ýokarda. Ýok, biýara bolsa ýerde ýatmaz-a ol. Ol baldak diýen ýaly-la. Ýaşuly gelýär, baba, seredýär. Hasyla durup dur, almaly hasyl, arzuwlanyp ýetilen pursat. Şu ýaşuly gowy aýagyny diräp, hä, ýere, ýere diräp, şalgamyňkydan tutyp çekýär. Şalgam gopanok. Gülkünjem bolsa gopanok-da. Onsoň mamany çagyrýar kömege. Mama gelýär. Baba şalgamkydan tutýar. Mama-da babaňkydan. Nämä gülýäňiz? Ýok, o babaň şwaneriňki ýaly ruçkasy onda-munda ýog-a. Bilemok, dondan, syndan bir zatdan tutandyr-da. Baba şalgamkydan tutýar. Mama-da babaňkydan iki bolup silkip çekýärler, şalgam gopanok. Agtygy çagyrýar, üç bolýarlar. Geldiler, baba öňki tutýan ýerinden, hawa, mama-da bilýän ýerinden. Uly nemeden kiçi neme iýmän öwrener diýen ýaly, Bulary görüp agtygam mamasynyňkydan üç ýol çekýärler, şalgam gopanak. Muny kitapdaky ýaly etsek wagtymyzy köp alar. Şonuň üçin şu gezek ýowara çykjak bolsa çagyralyň. Baba mamany Dur dur dur. Hawa nädenmiş? Hawa baba nä baba mama nädenmiş? Baba mama diýen bol Nur kaka diýýä şo şalgam goparlyşykda baba diýýä şalgamyň ýanynda mamany nädenini bilýän. Bulaşdyrma. Baba mama mama Ýok babaň özi baba. Bulaşdyrýaňlaý. Onuň mama. Agtyk agtyk güjügini çagyrdy. Güjügem pişigi. Pişik geldi, syçanyň özi geldi. Hawa, bir gara, bir gara bermedigiň ýüzi gara. Özi geldi. Indi ullakan güýç däbi. Altymy, näçe sany bolýar? Baba, mama, agtyk, güjük, pişik, syçan. Alty, şalgam bile ýedi. Orsuň azabyndan öňki harby gulluk nemesinde bir otdeleniýe, bölüm bolýar. Ýedi adam bolsa biri komandir, alty sansaň, ýedi baş komandir bolýar. Alty bolup tutýarlar. Hä? Ýok, şalgamkydan däl. Şony şalgamkydan tutsa gopjak, şo bol gör türkmenligini edýär-dä. Baba şalgamyňkydan, mama babaňkydan, agtyk mamaňkydan, güjügem heýwanam bolsa bilýär-de agtygyňkydan tut diýýär. Pişigem güjügiňkiden. Syçanjygam bildirmänjik pişigiňkiden. Üýşüp-de agzybirlikde Çekýärler, goparýarlar şalgamy. Göräýmäge hiç zat. Artist ýönekeý wagt aldy. A muň şagynda başga zatlar ýatyr-a. Hä? Babaň şagynda däl, ýaňky ertekiň. Köp zat ýatyr. Ýaňky ýerde görýäňiz-ä, alty sany güýç. Şony şalgamy tutýan ýeriňi gowy bilip gysymlasaň, iki bolsaň goparyp bolýar. Alty güýç ýöne artykmaç stroý ol. Azabyňyz ýerine gowşup, awuňyzy agzyňyzdan aldyrman, çeken zähmetleriňiziň eşretini görüp, toýly günlerde, baýramçylykly günlerde zähmet Üstünlikler bilen beslenip şatlanýan günleriňizde birek-birek bile duşmak, size toý tutmak, bize-de şeýle beýik halka hyzmat etmek nesip etsin diýip köpüň üýşen ýerinde meň arzuw edesim gelýär.